Yurdumyzda depkini zähmet üstünlikleri ösenýän kärhanlaryň hatarynda döwrap enjanlar bilen üpçünilen Dokma Senaty ministriniň Türkmenabat paýty egirji fabrigini görkezmek bolar. Halkara parahatçylyk gowanaşmak ýylyň ilkinji aýynyň jemleri boýunça Dokma kärhanasynda 418 tonna naq paýty ýüplü öndürildi. Yanvar aýyna paýty egirjileriň gaýratly zähmeti bilen 17 milyon 141 000 manatlyk iş amala aşyrylyp, mali görkezleri boýunça meýillama 118,10 6 oturum ýerine ýetirildi. Manat böçörüni önümçülüğün ösüş depkini 163,5 oturma deň boldy. Hasabat döwrüne ýurdumyzyň içerki bazarynyňky dokma kärhanlaryna hemde daşary ýurtly sarp edijilere gymmatly ölümüň jemi 508 tonnasy, ýagny 17 milyon 193 manatlyk naq paýty ýüplü uğradyldy. Döwrapa paýty egirji fabrikde esasan naq paýty ýüplükleriniň 20lik, 27lik, 34lik belgili görnüşleri öndürilýär. Günnügur wulaýatynyň paýty arasyrajy kärhanasynda gaýtadan işlenen gowaça hasyly önümçülük çyýgmal bolup hyzmat edýär. Döwrap dokma kärhanasynda taýarlanýan naq paýty ýüplüğiniň hil derejesine aýratyn ähmet berilip, degişi hunarmenleriň gözegçiligine saklanýar. Döwrap barrakhana çyýgmalyň şeýle-de öndürilýän ölümleriň hil derejesini çalt we taýyk kesgitlemäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň agdy bir işçi hunarmenleri ýurdumyzda hemişirik bir taraplamyzyň 30 ýyllyk şany toýunyň ullun bellenip geçiljek halkara parahatçylyk gowanaşmak ýylyň her bir günli zähmet üstünlikleri ösenmegi maksat edinýärler. Paýty egirjiler bu dogy ösüşiň täze bilendiklerine çykaran Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy hem de hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk we alky sözlerini edýärler.